Juda köpülüptürün adamların galady. Gürleş hemit goya gör gözügün manady. Owu bilin para xor bu sözlerim sana değil. Dinle çepe çepe arasında sagady. Sana pulun ok inni qyzlanam galpyny. 18 yaşamanka aştıryalar gulpyny. Bular çengege dakıp ulonyalar görkünni. Şu zamanın qyzyna öýlenmegen gorkunny. Avray pul bilen ölçünýä inni dost. Adamlaram gün günnün kiçelýä inni dost. Ila hormat adam kerçilik yitip barýa nefsimiz has eter ulolýan ýalyllar. Kardeşim garip bay, görmersin bir saçıptı, çeysen bir gödelay, görmersin hiç kucuktu. Kardeşim garip bay, görmersin bir saçıptı, çeysen bir gödelay, görmersin hiç kucuktu.